والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. والله تبارك وتعالى sizin tövbe etmenizi gowgarýar. Ve oltor adamlar ki nefsi şehvetin izini düşýärdiler. Olar istiyarlar sizin hakdan munharif bolup yoldan çıkmaňyzy we gumra bolmaňyzy. Yuridullahu an yukhaffifa ankum ve khuliqal insanu da'ifa. Allah tebarek ve taala istiyar sizlere şeriatın ahkamlaryny asan etmegini ve insany zayıf halk edildi. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. Ey müminler, bir-biriňiziň malyny nahak ýol bilen iýmäňiz, meger öz aralaryňyzda razylyk bilen bir-biriňize satan zatlaryň we muamele edip bir-biriňize beren alan zatlaryňyz ol halaldyr we pakdyr. We bir-biriňizi nahak öldürmäň. Tahqiq Allah tebarek we taala sizlere mehrebandyr. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. وher kim Hudaýyň taýin eden hatda hududunda durmany hatdan tajawuz edip Hudaýyň ýanky nähyeden işlerini etse, pes biz şonu tizlikde oda daxil ederiz. Ve şu taryga dowdaha daxil edip intigam almak Hudaýa gata aňsatdyr. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. Eger siz özüňize nähyedilen günah-ı kebirelerden ejtinab edip saklansaňyz, biz günah-ı sagireleriňizi afw edip ýok ederiz we sizi izzetli bir jaýga daxil ederiz. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما. وأرضوتمن البرزادي Allah tebarek ve taala şoň wesilesi bilen bäzilerinizi bäziden artyk edipdi. Erler üçin öz kesbinden sähm bardyr we hatunlara da öz kesplerinden sähm bardyr. We Hudadan dileýän Hudaňyň nimetini tahqiq Allah tebarek ve taala hemme zat bilýändir. وَلِكُلٍّ جَعَلْنَا مَوَالِيَ مِمَّا تَرَكَ الْوَالِدَانِ وَالْأَقْرَبُونَ وَالَّذِينَ عَقَدَتْ أَيْمَانُكُمْ فَآتُوهُمْ نَصِيبَهُمْ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدًا. We her bir adam üçin warisler taýin etdik. Ata-enelerin we ýaqyn garyndaşlaryň terk edip goýup giden malyna. Oltor adamlary ki olar bilen dogollyk ähdi peýman edipdiňiz, olaryň da mirasdan sähmini berin. Tahqiq Allah tebarek we taala hemme zatga agahdyr.